ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون. Olardan hiç zatını qaytarıp bilmez. Oların köp durup naf'lenmekleri. وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون. Ve biz hiç bir şehrini helak etmedik. Meger şoň üçin gorkudiyanlar vardır. ذكرى وما كنا ظالمين. Nasihat üçün ve biz zalim değildir. وما تنزلت به الشياطين. Ve bu Kur'an'ı şeytanlar nazil etmediler. وما ينبغي لهم وما يستطيعون. Ve olarga münasip değildir. Asmandan Kur'an'ı alıp gelmekleri. O kudretleri da yetmez. إنهم عن السمع لمعزولون. Tahqiq şeytanlar Kur'an'ı eşitmekten nihayette memnudurlar. فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين. Pes Hudaya başka bir zatını şerik edip ibadet etme. Pes şu suratta azap verilenlerin cümlesinden bolarsun. وأنذر عشيرتك الأقربين. Ve korku Hudayın azabından yakın qarındaşlarını. واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. Ve müminlerden sana tabi bolanlara tavazulu bol. فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون. Pes eger sen qowmun ve qarındaşların sana asi bolup sana muhalif bolsalar, pes sen şolara ayt, tahqiq men sizin amalyňyzdan bizardyr men. وتوكل على العزيز الرحيم. Ve galip ve mehreban Allah'a tevekkül et. الذي يراك حين تقوم. Ol Hudaý ki seni görer, gijelerde namaz üçün qaýym bolanda. وتقلبك في الساجدين. O sen hareketlerini de namazın aralarında görýändir. إنه هو السميع العليم. Tahqiq Allah tebarek ve taala eşitýän we bilýändir. هل أنبئكم على من تنزل الشياطين. Ey Muhammed, aya size haber bereyinmi? Şeytanların kime nazil bolýanyny? تنزل على كل أفاك أثيم. Şeytanlar nazil bolur her bir yalançı günahkarlara. يلقون السمع وأكثرهم كاذبون. Şolar şeytanların aýtýan zatlaryna kulak asarlar. O şolaryň köpsi yalançydyrlar. والشعراء يتبعهم الغاوون. O şairlara gomrahlar we ýolsuzlar tabi bolar. ألم تر أنهم في كل واد يهيمون. Aya görmeýänmi ki olar, yani şahirler her yerde heyran ve sergerdandırlar. وأنهم يقولون ما لا يفعلون. O görmeýänmi ki şolar etmeýän işlerini aýtýarlar. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. Meger ol tor adamlar ike iman getirip amala salih anjam beripdiler. O Hudaýy köp ýad etýärdiler. O özlerine zulm edilenden soň, o sögülüp o teleke kep aýdylandan soň intigamlaryny alýardylar. O tizlikde zalimler bilerler, haýsy baralyga jaýga barjak.